Salam eziz izleşler, salam Halmurad ağa, salam Ayjahan hanım, Yaşka bey, hoş geldiniz. Yine bugün yakında paylaşılan bir bilgini sizin bilen paylaşmakçı. Ukraynadaki Hachujich platforması bir proyekti var. Şu tayda Merkezi Aziyanın yurtlarından koşulan Rusiyanın yaralı güçlerinin düzümünde hakına tutma eskerler barada maglumatlar paylaşılıyor. Şolaryň arasynda indi Türkmenistandaky Türkmenistandan goşulanlaryň bir sanawyny paýlaşypdyrlar. O taýda 170 Türkmenistanly bar. Olaryň 27-sinden ölendigi paýlaşylýar. Yani takminan 200'e ýakyn Türkmenistanlynyň häzir Ukrainadadygyny habar berýärler. Hachujich proýekti bu taýda Türkmenistanyň sözde hökümetine yüzlenýär. Şunýaly hakyna tutma eskerleriň hukuk taşıdığını yatladıp geçe. Yöne Türkmenistan'daki özüne hükümet diyenlerden hiçbir peyda yok. Şoň üçin şu taýda öz pikirlerinizi paylaşmak için sizi bu taýa çağırdım. Yine önkü paylaşılan maglumatlardan belli de Ayjahan hanım şu taýda ejir çekenlerin biri. Şonu neme Ayjahan hanım siz gysgaça yatladık geçseniz näme boldy, nämeler geçti başyňyzdan. Buyurun söz sizden. Sağ olun çağıranınız için şu gepleşik katı zerur hem benim için has kımmatlı bolup durda. Sebebi näme üçin diýsem, men oğlum Ataberdiýew Ihlas 1993-nji ýylda doglan, awgust aýynyň 5-nde doglan. Şol oğlum Russiýa işlemäne gitdi. Şolam şo ýerde yani polisler saklap bir güne yüklüyormi ya ol çın mı yalan mı men onu gözüm bilen görmedim yöne. Şu yerde neme sokuyorlar, türmehana atıyorlar men oğlumu şu Ataberdiýew Ihlasy. Ondan sonra o yerde 3-4 gün saklap soğuk yerde hem imit yok hem soğuk yerde saklaptırlar. Sonra sen deyip bunu biz öňem çıkış edip aýdypdyk vatandaşlar size. Şonu şu yerde polisler gelip sen uruşa gitmek islermi? Biz bilen kontrakt bağlaşacakmı? Deyipdir. Bulam bu soğuk yerde ölenimden gidenim gowy deyip şu yerde kontrakt bağlaşıpdyr. Yani şu derece getiripdirler da şu mecbur edýärler da muny. Men diýjek bolýanym indi 2024-nji ýylyň başlan noýabr aýynyň 10-nda şolany Ukrainaga garşy sögüşe uğratypdyrlar. Özüniň maňa jaň edeni 2024-nji ýylyň 13-nji noýabr güni jaň etdi. Şonda aýtdy, Pokrovskiy, Volchanskiy, Kurskiy diýdi. Biz şu ýerlerde diýdi, men öňümde de diýdi Kareyler var diýdi. Ondan sonra da hiç ýyly habar bolmady. Sonra mart aýynyň 1-nde bir habar boldy. Biz diýdi, gowy janymsa bir aýlygam zadanya gitip barýas, hazır telefonna gürleşip bilmerin zat diýip diýdi. Indi şu mart aýynyň 1-inden bäri 2 aý dolu geçdi. Ýöne hiç ýyly habar ýok. Ne telefon var, ne ýanky Russiýadan gürleşdirýär komandiri hiç ýyly habar ýok şu çağdan. Men şu ýanky Abdurrahman sen aýdyşyň ýaly şu 170 mi Türkmenistanly watandaşlaryň şu Hachujich proýektiniň içinden hem seredip gördüm. Benim oğlum şu taýda barmy diýip da. Ýok, onuň içinde de ýok ekeni. Ýöne näme üçin men oğlum yitirmedildimi ýa öldürüldimi? Hiç ýyly habar ýok. Munam biz şu an şu yere çıkıp yine de aýtmaga men mecbur oldum. Şoň üçin bir habar bolarmy diýip ýa bir konsullukdan Türkmenistanyň Russiýadaky oturan konsullugynyň ýa-da Goranmak ministrliginden ýa başga bir ýerlerden bir habar gelermi diýip şoňa garaşyp otyrym. Şonda men şu yere çıkıp men aýdyp otyrym watandaşlar. Men näme diýjegimi bilemem. Bu Türkmenistanda vatandaşlar hiç ýyly adamyň, insanyň
Gymmaty, gadyr gymmaty galmady. Yine de şu zatları biz noyabr ayında aytıp berdik. Geçen ýylyň 2024-2024-iň noyabr ayında biz şunu halkyň ses kanalyna çykyp biz şu ýagdaý bolan ýagdaýy, başymyza gelen ýagdaýy biz aytyp berdik ýene de. Türkmenistanlylara da çykmak gadagan edik ýa-ni çykmaň. Çykdyňyzam uğratyp durlar. O studentler bolsun, o Russiýada okuyan Türkmenistanly ýaşlar bolsun, studentler bolsun, hemmesini mecburan zorlap diýen ýaly şol Ukraina urşuna goşup durlar da. Doğru. Sebäbi oňam öňünden propagandasyny edýärler. Şu urşa goşmak üçin propagandasyny edip şeýdip urşa uğradypdyrlar. Yine de şonda da günde şu güne çellim Türkmenistandan kaçıp çıkmak için mecbur neme diýerler da. Şoňa ymtylýarlar Türkmen halky. Şu birazrak düşünsin diýip de şu ýere çykyp şonu ýene aýda otyrsda. Orşa edip ana 170 adam Ukrainlara plen düşen diýip otyrsyňlar. Ýene hayran Türkmen halkyna. Başka näme diýjem bilemem men Abdurrahman. O şu wagtda çenli resmiler hiç hili ses çıkarmadı. O resmi diýenlerim hem koşadırnak içinde resmiler. Ukrainadan hem ana sanlar gelip başladı. Ele salınanların sanı gelip başladı. Owa indi sözü Ýaşka Beg'e bereýin. Ýaşka Beg siz bu barada näme diýip biljek? Sağ olun söz bereniňiz üçin. O Ayjahan abla aytyp geçdi da. Bu söwüş berälleri içinde de var. 20 ýaşdan 61 ýaşa çelli wadi Türkmen vatandaşlary. Russiýa bir basybalçylykly bir söwüş edip otyr Ukrainanyň üstüne çalyp. Türkmenistan bolsa bir beýtarap döwlet. Beýtarap döwlet bolýan bolsa bizim Türkmen vatandaşlarymyzyň näme işi bar o söwüşde? Kim jogap bermeli bulara? Näme sebäp boldy bizim vatandaşlarymyzyň şu ýanyna şu näme Russiýa tarapyna, olar Ukraina tarapyna söwüşmedi? Kim günäkär? Sorakan jogap ýokdur. Bu açıkçası kıskaç şunu aydan dedim. Yine üstüne yetirir. Owa hakykatdan hem şu bir taraplyk statusyny agzamaňyz gaty ýerlikli boldy. Halmyra daga siz şu barada bir zat aýdyp bilýäňizmi? Aydara zatken kardeşler. Birinciden yani Ýaşka Begem bellep geçti kardeşim. Bir taraf döwletiň ýanky olaryň raýatları diýerde biz garajdarlar diýeli ýa watandaşlary näme üçin Russiýada Ukraina garşy söwüşýärler ýa-da uruşýarlar. 95-nji ýylyň dekabr aýynda Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistana bir taraplyk statusyny berdi. Onuň niýaz dilep para peşkeş berip alan statusy. Yani bir tarap döwlet näme aňlady? Hiç bir konflikte, uruşa, dawa goşulmayan döwlete bir tarap değildi. Yani bana Şweýçariýa var, hana Awstriýa var, bir tarap, o Türkmenistan bir tarap demeden statusyny alýar, özü bir tarapmy diýen sorum ýüze çykýardy. Näme üçin Türkmenistanyň garajdarlary Russiýada uğradylyp, şo taýdanyň bilir o dürli allyw ýa ýalan ýollar bilen uruşa gitmän mejbur edildi. Ayjahan hanım hemme zada aýtmady. Men ozal şol ýanky oktyabr aýyna geçen ýyl gürleşende ýa noýabrda beren maglumatlarymyzy aýdylan zat onuň ogluny şol ýa sen şu taýda türmede çüýrärsiň ýa-da şu zatlara bolçak beýlekler urup benji watyla ondan ol agyr açydaman ýa jebir sütemek uruşa giden bir başa bir ölüm ýa-da ölüm alyp çykan niýet bilen giden olagdy. Onun otak Ukraina adam öldürmek için gidene. Ona aydılan dağda isen o tayda olur. Bir taçarak bir yerde durursun ya bulursun diye aydılan. Yani aslında bütün Postsovet Respublikalarının esasen Merkezi Respublikalarının Russiýadan yani pulmy alýw ýollarmy yani uruşa uğradan adamları böyle şol güwelen etdi ýa-da meşarupka uğradan olar ýerine gelýän
Geläşede ýene de yaralanmarsa şolar maýyp müjrimine şelli gospitaldan tutup akıdyp ýene de uruşa sokýarlar. Şä Putin'e diýri adam gerekkä şol uruşdan ýygyna gaýdyp gelýär. Ene şoň üçin şu zatlar edilip boldy. Gynançly ýeri biziň Türkmenistanyň grazdanlary, men şey diýip näme üçin ýurdun içinde iş tapman, kazanç yok ýerinden Orsiýetde gow aýlyk bar diýip ýalan ýöredilýän propaganda ynanyp, o propagandany hökümetiň mass mediaları ýöredi. Bula Moskwaga diýerler ýa Orsiýada aýdýarlar otayda $2000 berýärler, näme berýärler. Tamam aýdýarlar uruşa gitsen sana 200.000 rubl berýärler, olam hene şol $2000 bolýar. Ýani otayda şol $2000 sen janyň bahasy. Sen ganyň bahasy. Onu şol uruş başlan döwrem aýtdyp, öň ýanyma aýtdyk. 3 ýyl ýarym uruşyp şonu aýda bir ýerde halkymyza ýetirip otur. Gitmäň, barmaň Orsiýada siz aly ýol bilen akydýarlar. Barsaňyz da şular ýalyna dediğini kapanı salıp mesarıp kavru diyelim. Ya ha şonu halk eşten ya halk şu zatları üns veren Orsiýada barandan ne yank studentlerim gördüňiz ya soňky. Dawadan şeýle gezip sol kursgan aptaryna bir ýerde okamaly diýär. Näme üçin olar Stavropoldan çykyp otak gitmeli. Olam öz arda beren okumaly universiteti institutu var. Ya o ýere barsa onuň onuň familiýasyn sorajakka ähirden şu tat buruşa sokjak. Şoň üçin ene şu kun 170 adamyň ady çykdy. Ady, familiýasy, nirde, haçan doglan ýylyna çelli bar, käbirler göpat bolupdy. Olam bar. Ýöne bular kim? Benim vatandaşymyz aslında Türkmen. Ya Türkmenistanly. Aýsy milletem bolsa. Ýöne bular hemmesi hakyna tutma jinayetkarlar. Eger kanun boýunça seretse. Bular hakyna tutma, bular jellat. Hakyna tutmalar barada halkara düzgünnamasynda bular hiç haçan ýetir alınmaly däl. Tapan ýa tutan ýerinde atyp öldürenmeli. Solam köp döwletler edip otur. Ýöne Ukrainalar dünýä görkezmek üçin ene kimleriň Ruslaň tarapyny arkasyna çykyş edýänini görkezmek üçin ene bir bölecik 170 adam diýeni o bir benim uruşa geçen adam, ýaşka da harba adam. 100 adamdan beýrem ýesirlige düşenok. Ene o wanyş men geçdim-de. Ene şu taýda 20.400 ýigidimiz gulluk etdi. O 10 ýylyň dowamyny. Oradan ýesir düşen bolsa ya 5 adamdır, ya 3 adamdır, şondan kende. Mende başga maglumat ýok. O bir 2 adam ýetirim boldy, ýani olar ýetir düşene. Näme üçin Orsiýetde şu kuny şelleýär, Ukraina tarapyna ýetir düşen 170 adam. Demek o taýda 170 adam uruşa gatnaşana belki 17.000'dir, belki 100.000 adam. On hiç kim sanana Türkmen tarapy sesini çykarana, Ors tarapam hiçdat aýdana. Inni elimizde fakt bar bizim. Yani 170 adam Orsiýadyň tarapyny ýa hakyna tutulup Ukraina garşy uruşýar. Näme üçin? Ukraina halky düýnem aýdyp oturdyga ene Türkmen ýa Sowet halkynyň aýsyna görä beýik watançylyk uruşuny hemmemiz bir dogan ýaly bolup uruşdyk, töweşdik, ýeňi kazandyk diýip. Ukraina näçe şäherine gahramanat takyp bolmana Kreml'de dur ýyldızlary. Yani bugün kun Ukraina halkı düşman boldy. Ukraina halkı aýdyn Türkmenlere näme ziýan etdi? Beýdik Türkmen gidip olary öldürer ýaly. Bir günah halky. Näme ziýan etdi bize? Ya gelip biziň iýip oturan çöregimizi elimizden aldymy? Ya gelip biziň öýümizde çözüş etdi, maşgalamazy kırdymy? Biz beýdik barıp olary öldürer ýaly. Näme etdi? Biz özümüz, öz haky kowumuzy, öz döwletimiz, öz ýurdumyz, öz toprağymyzy gorap bilmeýän halk gidip enni şol Orsun buyrugy boýunça baryp Ukrainalary öldürmeli. Näme üçin? Sebäp ýurtda iş ýok, Türkmenistanyny öz çağalaryny eklemek üçin, saklamak üçin ol gidip beýguna adamlary öldürmeli. Ine hakyky gassabyň edýäni şu. Biz bu zatlardan ýa bu jenaýetden hiç açanyň ýuwunyp bilmez. Men şonu aýdasym geldi. Bir harby tarapdan edilen jenaýetler gaty uzaga çekýändir. Tutulun planny şöler we ýa ýetir şöler.
Gaty berk jogap bermeli bol şugunam ertekunam Ukraina halkynyň öňünde. Näçin gitdiler? Kim olar mezur etdi? Hemme zada aýtmaly bol. Men bilmedim, men görme, ýok beýle-de. Sen bilip gitdiň otak. Ýa-ni? Ýurtdaşlar, bizen dünýäň öňünde de masary bolup edewatyn şu 170 sanawdaky adamlar. Bu aradaky maýory diňlediňiz. Bizde $2000 $2000 aylygym bar diýdi. Sen Türkmenistanda $2000 ýalan näme görüň bar sen Ukrainada? Yalan adursun. Ele düşden planışdan şey diýip aýtdy. Ýene de bir aýdylmalarda Türkmenistanyň garażdarlaryna Orsiýada bararlaryna şo urşa bular bilen kontrakt baglaşarlaryna aýyna sen urşa git biz sizden soňça aýlyk ýa pul төлýär soňam sizden Orsiýadan garażdarlaryň berýär pasport berýär sen bar git çatak diýip kowra diýerler. Hem şol pasport kim elinde tutup dursa Orsiýadan pasportany o garażdarlygyny alan üçin urşa giden üçin görkezler biler. Ol birla ýöne men sizden bir kanun çykyp muny bir zat düşünürjek bolýan ýurtdaşlar. Meselem sen Türkmenistanyň garażdanyny, ýurtdaşy, watandaşy. Sen indi şol Türkmenistanyň garażdarlygyndan özüňi meýletin, mahrum edip Orsiýadan garażdarlygyny almakçy bolanda sen Türkmenistanyň daşary işler ministrligine arda ýalmady. Men plany plan yerde doğulun, plança yaşta. Şu mahal men Orsiýada işe gaýtdym, ýa öz işim boýunça çykyp gaýtdym, men öwrüp Türkmenistany dolanjakka, men Orsiýadan garażdarlygyny aljak. Şoň üçin meni Türkmenistanyň garażdarlygyny çykarmagy we haýyş edýän. Ana şol ardalar. Ne sorum? Kim ýazypdyr şol ardany? Onu sana istendik garażdanyň arda ýazandan soň şu ardany bir günde seredilenler. Petinden 3 ay, 5 ay, 6 aýyň dowamında jogap bermek. Käbir halatlarda eger adam döwletiň sirrini saklaýan bolsa, öýdende harby ýa beýleki Şumali ýaşka şu döwletiň garażdarlygyny aljak bolsa, muny bir ýyllap Türkmenistanyň hökümeti razylyk ýa ursat bermeýär, hemme taraplaryň barlak oturýança. Näçe şu zatlar ýok. Kanunman çedilmeli işleri. Näme üçin ol atalogul o her ýyl aýyna bizine 200 adama ýa 300 adamy Türkmenistanyň raýatlygyny berdik diýdi. Olaň öwdeli bilen aýdyldy. Atlaryň familiýalaryny getirýär. Näme üçin ol 2 san orramsy her ýyl biz Türkmenistanyň plança 100 ýa plança müň adamsyny ardalary boýunça raýatlykdan çykardyk diýilen jümle ýok şu taýda. Atlary familiýalar bilen kabul edilen ady familiýasy bar. Emma garażdarlykdan mahrum edilen ýa özler meýletin çykan adamyň familiýasy ady ýok. Diýmek bu näme aňlady? Bir ýa-ni 20-nji asyryň gulçylyk formasyny aňlady. Putin Urwan ulaýdy sen maňa mümkin adar her aýda 10 000 adam ugrus tutak. Maňa mesarupka adam gerek. Berem gözden ýumyp bolýady pogrady boldy. Olary da gelenden harman wada berýär. Ene sen $2000 aýlygyň bar her aýda. Ene sana garażdarlyk berýär, sana orden berýär, medal berýär, gerek bolsa öýerýär sen diýip aýdýar. Ýöne ol adam şol ýa-ni o erkek wady bir ýaşa bolan kap. Ýol bolsa hinine girýär. Girýän iz bar da çykýan iz ýok. So urşa gidýän adamlar bar da şo taýdan diýir watanyny, ýurduny, maşgalasyny çağırany gowşaýan türkmen ýok. Orta adamlar hem şoň ýaly, merkez adamlar. Ol ýene de şolary süýjitmek üçin Putiniň ýöredýän propagandasy onu Gurban Gulynkylar alyp götürýär. Ýene o taýda bir türkmen wepat bolup durýar. Ýene ol Orsiýadyň gahrymany boldy. Ýene plan mayor 80-nji ýyldym 90-njy ýylda Orsiýada göçüp gidipdir. Şu wepat bolmany hormat bilen orden medallarla getirip Türkmenistanyna jaýladylar, bütün halk bolupdy. Bir nähili düşünje bolýar. Biz öz kanly bir düşmanda öz jellatymyza hyzmat edip, şu jellat üçin janymyzy gurban edýär. Şunlar bir zatlary. Yeter edip gelýär bu dünýä. Bir yeter edip gelen durmuşda öz saglygymyzdan
Canımızda yankını yan aydık geçti de yaşka son 20 yaş bilen 61 yaş aralığını sonun 90 götürmenin ya prosentinin iyidine galan ayalı çağaları enatası var. Ne bular ne yapıp yaşamalı? Yine sonra ustaydı. Men sonra açık bolum. Yani Türkiye hökümeti şulaplara cevap vermeli var. Gitcek yeri yoktur. İnanın familyalar ulen dur. Hani görelim bulan bir tarafa statusun ne poku yarayanı. O şu aydan propagandalarınızın gene birine yatlatacak bolýanda şu taýda. Şolardan biri baý geldi Nur Muradov. Ine gyska wagtly ýörite harby operasiýa diýilen ýere uğradylýar. Ondan soň gözüne şikes alýar, gözüni ýitirýär. Ondan soň gaýdyk gelende Russiýanyň watandaşlygyny berýärler. Bütün maşgalasy da Russiýanyň watandaşy boldy diýip şoň ýaly bir owadan lap propagandala ýöretýärler. Şola propagandalaryň biri. Ayjahan hanım söz almak isläpsiňiz buýrun. Benim şu yerde yine bir zat koşmak istedim da, yani Hamradağ'ın nemesini aydanlarına. Sebebi Türkmenistan'da iş yok. Hamrada iş yok. Hem aslık imit yok. Çünkü yaşlar esasen şu 50 yaşa çenli 20, 25, 30 yaşındaki yaş erkeklerimiz şu ortaya gitmek isteyenler. Şu yaştaki adamlar şolar. Hemçi olara iş yok. Studentlerim görsen 20, 22, 25 yaşındaki yaş çağlar şolar. Yani şu geçen nemede koydular ana Halkın Sesi kanalında koydular. Şu Stavropol'daki bir üniversitede okuyan yaş talipleri ondan öňürti gelip konsulluk mi harbi eşikdäki adamlar şu ýere okujaýyna gelip şolara propaganda işini etip durýan Abdurrahmanyň belleýişi ýaly öňünden propaganda etip durlar da etipdirler näçe zapar gelip. Birem aýtjak zadym şu Türkmenistandan her häzir çykmak isleýänleriň köpsi şu 30, 35, 40 yaşındaky yaş erkek oglanlar. Hemçin olar öýlenjek ýa-da öý gurjak şol ýaly maksat bilen gidýärler da. Birem Türkmenistanyň şu jenaýatkar topary hökümet diýesden şu goşadyrnyň içindäki hökümeti şu Russiýa çykmany hasta golaýlaşdyrypdyrlar. Viza meselesini. Viza meselesini has bir ansat ýol bilen alıp gidip bolýan etipdirler. Sebebi erkekler gitsin, yaşlar gitsin, ölsün şu söwüşde ýok bolup gitsin diýen düşünje bar olardy Hamrada. Şoň üçin yaşlar çykdyr. Men şu ýerden ýene bir gezek ýüzlenmek isleýän şu gepleşigimiziň üstü bilen şu Türkmenistanyň Russiýadaky diplomatik wekilhanasy bardyr, ilçihanasy. Şu ýerdäki oturan, boşuna aýlyk alyp oturan, şol wekilhanany ýörede oturan adamlara ýüzlenmek isleýän. Şu öz oglum bilen ýa-ni Ataberdiýew ihlas şoň mire dediğini, şoň janynyň sagmy, şu aradaky maglumaty ýetirmeklerini şu ýerden men haýyş bilen ýüzlenýän ýa-da şolardan talap etjek bolýan. Men şolardan şu ýerden şu gepleşigiň üstü bilen şolardan talap edýän. Sebebi bugün soramasalar ertir sorarlar. Ýa-ni 170 adamdan postarlary bardyr. Olaram sorap bilerler. Ýöne Türkmenistanda internet ýok. Biz atlar görüp bilen haçujit diýilen ýa-ni nemen proýekti hiç kim görüp bilen Türkmenistanda. Sebäbi üçin internet ýok. Şunu aýtjakdym Hamrada. Siz näme pikir edýäňiz? Sag olun. O Ayjahan hanım gowy ýere değindiňiz. Menem şonu dile getirjekdim. Häzir şol proýektiň paýlaşan, mundan öň paýlaşan bilgileri var Özbegistan barada. Özbegistanyň 1110 grajdanyny diýe Russiýa Federasiýasy bilen kontrakt baglanyşyp şo taýda hakyna tutma esker bolup ýören eken. Bu bilgini alan Özbegistandaky resmiler şo taýda deriňe işlerini, içeri işlerinden bilgi gelýär-de, deriňe işlerini başladypdyrlar.
Indi Halmurad agas menem şu zaty soraýynda şu ýeri gelende, şuňa al bilgi gelenden soň bizdäki indi resmi dili oturan adamlardan nähili hereket bolmaly? Eger şu bizde resmiler bar bolsa. Bizde yankı halka hizmet edýän ýa döwlete hizmet edýän hökümet ýok. Bular hemme jenaýatkar topar. Onu Abdurrahman bilen milliyet halkym milliyet. Yani sen soradın, men jogap berjek bolan, bular edýän işine hiç açan jogap bermändir. 34 ýyl şuman Türkmenistan garaşlygy çykany, şol ähli eden işine ýa jenaýatyna ýeke ýerde jogap beren. Döwletiň statistikasam ýok, döwletiň büdjetem ýok, döwletde hökümetde hasabatam ýok, ne halkyň öňünde ne parlamentiň öňünde. Şoň üçin şol edenetlik şu ýagdaýy döredýär. Ýani ajakan kardeşimiz aýtdyny adamlar işçilik zararly mezuri haly ortaýda çykyp Venezuela ýagdaýda urşa gitmäge mezur bolýar. Ben şu ýerde radiolaşamak sen bilen ajakan kardeşim. Sebäp sen bir şu marşo taýda mezur haly Ukraina uğradylan ýigidin ejesi. Ben 5 ýyl bäri biz bilen evine berip halkymyzyň azatlygy üçin görüşip otyryn. Näme üçin şol urşa giden adamlar ya şolun hostarlar senki ýaly edip hak hukuky üçin ya halkynyň hak hukuky üçin görüşenler. Çekinim çıkaranaklar. Ine problema şu taýda. Biri etmelimiz. O bularym ölse-de o sesen çıkaranaklar kabitden näçe 10 miňlap 100 miňlap adam öldü sesen çıkaranaklar. Niýe 50 miňden 100 miňe çelli adam türmelerde çüýretdi. Olan hostarlaryna set çykana ähli umumy damışlygyň netijesinde şu zatlar ýüze çykdy kardeşim. Ben ece hökmünde Türkmenistanlı ayda şumar 3 milyon adamlar olsa deňýärsi deňän bolsa, onuň deňýärsi ýene deňän bolsa, çağır diýeni mekdep okuýsy. Hiç bolmany, ýene-de hiç ýarym milyon ene bar sen ýaly. Näme üçin? Bizde 4-5 tane ene çykyş edýärdi, galyny gyran negdimi diýärdi, gyrlar batlylar diýär. Hani bulan namız, hani bulan gelecek üçün ediyen aladafı. Sol erkek yigitler, oğullar halkımızın geleceği, şolardan nesil öndürülüp durmuş dowamy olmalı. Ya dowamatı olmalı. Yok, bular o frontdan uğratmayan geleyine de bir rehabilitasyon değilen bir zat var. Şolan uruşta kan ören adamları yankı normal ýagdaýa getirmek üçin näçe işler edilmeli. Bular üçin ýörese sanatorlar bolmaly. Men şu oğlan uruşun geçsemden göremsen oğlulyk näçe derlep gitdi, näçe özüni atdy ýa türmelerden çykdy ýa arakdan ýa tirýekden öldü. Şäp uruşdan gelenden soň şu durmuşy kabul edip bilmänsen şu ýagdaýa düşdüler. Näme bu Ukrainadan gelirler şolardan enaýy bormy? Ýok. Ýöne şolar barada näme üçin alada edilen näme üçin Türkmenistan hökümeti ýani ol Birleşen Milletler Guramasynyň baýdanyň sırtyny giýen oturan ýa atalogul şoňkun näme üçin şulatlar barada çykyş eden atary aýdanatlar. Evet, biz gyrgyna berilen halk, biz ajala buyurulan milletdi size näçe bar aýdyk gelen. De soň ýene bir suwutnamasy. Şu 170 adam buların butnary gymylary ýeri ýok. Biz muňy ýyly nähil dowam etdirjegimiz taýda aýdyp oturmaly ýöne netijeli iş bolur. Men şeýdip aýdyp öljek şu gün. Hawa ýagdaý gatyneme. Buyur Ýaşka bek. Söz nowy sende. Almyrada gaty dogry berlek geçdiňiz da. 200'e yakın 170 hava. Bunların bir enatatından hiç ili ses seda çıkanak. Näme sebäpden? Ses seda çıkanak. Sen çağana urşa gidiyor o yere. Bir näme dip hak hukukun soramayanlar. Näme üçin men çağam şu näme Russiýa gitdi işlemene. Tamam urşa guratypdyrlar diýip bir konsulluklara ya bir ýanky sen aýtsyň galak Lor ýalak çağaty bir ýerin bir çağatyna bir zat bolsa goramaly bolar enata. Hiç ilgis çykana. Halkdan. Muňa näme sebäp bolýar bularyň ses çykmasyna? O da bir soraga alamaty.
Yok, öyle görnükli misal Ayjahan kardeşim öz bağlasını gowrap otyr. Näme üçin beýleki eneler çykşydan aky atalar? Näme Owa. inkubatordan alıp ya deddomdan getiripdirlermi? Ha? Solarma gowrasyny 9 ay götürüp soňra da näçe aksyt emdiren enelerdir ya atalardır. Näme üçin bir park garaýarlar? Mine öz durmuşyny el bolýan halkyň depesine şanyp döwýärler. Ýa-ni? Şolam bolaýmaly zatlar. Şeýle ýaşkyn. Ayjahan hanım. Hamradağı beýleki enelerden ses çıkanak diýdiňizde, şu zatlardan köpsünün habary ýok. Hamradan şolaryň sögeşe uruşa goýberlerinden köpsünün habary ýok meniň pikirimçe. Näme üçin Türkmenistanda internet ýok. O çağalarynyň nireden, näme üçin, näme sebäpden, nirelerde gezip ýörenden habary ýok. O ýakynda da bir Toylu Yağmurov, yanlış bilmasam, Türkmenistanlı oğlum uruştu. Men Kursk'da gezip ýörüm diýip, ana TikTok'tan bir ýerde paylaşdylar. Şol oğlum yalan sözleýän eken ene atasyna. Uruşa gidenini hiç açan aýtmandyr. Men işläp ýörüm diýipdir. Şonuň ýaly köpsi yalan sözleýärler da. Şol ruslaryň yalan gürleýişi ýaly sana neme verecek, Rus grajdanlygyny verecek, Rus pasportyny verecek, ýene aýlyk berişlerem şoň ýaly diýip aýdýarlar olaryň. Şoň ýaly yalan bir propaganda da bar ortada hamrada. Owaňlyň ýanky Propagandaň barlary, men onu ýok diýip aýtamagy. Ýöne sen oglum tapyp durar ýoluny ejeti bilen jaňlaşmagy, söýgülse bilen jaňlaşmagy, o ýagdaýyny aýtmagy. Näme üçin şol oglanlar tapmagy, şol real mümkinçiligi. Telefon bardyr abi, 21 asyrda ýaşap otyr. Atlyny hiç bir şolaň ýurtdan çykma. Lälekin eger hakykyny gorama, gaýrat tapan bolsalar. Enem bilemine azy hakykatda. Aýjak. Eger ýurtumyz güllaly güllük bolmasa, orsun frontuny näme görüp bizim gulllaly ýigitlemedi. Ha? Ana bulan nesili, ana bulan ýygyny garan çağırar, kim seretmeli? Gurban gulumy? Jogap soruljakdyr bulardan. Geçecek yerleri ýok. Innini fakt bar elimizde. Nira girer bir geçecek deşigi ýok. Gaty bular berk jogap bermeli bar. Halkaga suwdyň öňünde, diňe biziň öňümizde de. Şunu bilip goýaýsylar. Owa, jemleýiji bir pikir açak. Ýene bir adaç goşaýyn, men Abdurrahman şu ýerde, şu ýanky hamradan aýtýaly, şolar hökman jenaýete çekiljek diýdi. Şu birinji mesele, şu Daşary işler ministrligi Reşit Meredow, Türkmenistanyň Daşary işler ministri. Şol esasy jogap bermeli adam şol. Sebäbi näme üçin Türkiýede de köp Türkmenistan watandaşlary iş meselesi bilen gelen Türkmenistan watandaşlary ölüp ýok bolup gitdiler. Näçe sapar Türkiýe geldi şol adam. Näme üçin gelip bir şu Türkmen watandaşynyň halynyň habar almady. Ya ölüsüne alyp bilen aklar Türkmenistan. Ine şu Reşit Meredow birinji jogap berjek adam. İkincidenem şu Türkmenistanyň nerede diplomatik wekilhanasy bar bolsa, haýsy ýurtda bolsun farky ýok. Türkiýede bolsun, Russiýada bolsun, başga ýurtlarda bolsun, farky ýok. Hökman şola birinji mesele şolar jogap bermelidir zatlara. Näme üçin Türkmen watandaşlarynyň hiç ýeli gymmaty, gadyry gymmaty ýok. Türkmeniň hiç ýerde gymmaty ýok. Zatdan hem hökman jogabyny bererler diýip düşünýän mene. Lokman bererler kardeşim. Gitcek yeri ýokdur. Aýlanlar dolanır. Yani bu merak diýen zat bar da şu taýak gelip özlerine derler. Yani bulara degecek taýak, halka degecek taýakdan müňesi dor bu. En çok bulan çekçek jeýber öňündedir. Bular pikir edýär. O hemme zat 30 ýaşlap geçti, galyn ömrüm geçer. Geçmek. Haty berk jogap soruljakdyr. Şoňa da barýa hemme. Raz wagt galdy. Onu näme emme Abdurrahman eger sonra başga adamlarda pikir bolmasa şu ýerde tamamlaýly.
Doğru, doğru. Hı? Bugün geçenli bukup gelýärdiler bütün meseleleri. Indi bu meselede hiç zada bukup bilmezler. Hökman jogapkärçilige çekiler diýdik. Ondan sag bolun geleniňiz üçin, pikirlerinizi paýlaşanyňyz üçin. Birje Buyurun. sonra başlary öter, emma Abdurrahman. Näçe boldy şu maglumatyny ýa ekrana goýulan Ukraina tarapyndan? Näçe bolmuşdy? 2-3 näçe bolmuşdy? Şuma. 2 mi? 3 mi? 2. maýda. Anşara 2 maýda. Indi 2 geçdi. Näçe 2-nyň dowamyna Türkmenistanyň o ýanky indi daşary işler ministrligi bolýar, ýa Aýjahan kardeşim gaty dogry welläkis. Reşit Mered kellet bilen jogap berdi. Şu çykan pursatyny 10 minuty ýetirmän ol press konferensiýa bermedi. Ya Ukraina tarapyna çykyş edip aýtmaly, o bilen emellerimiz grazdarlarymyz şu tak edipdir. O şulary o näde işini ýeňilleşdirip boljak bir näme edip biler. Öýlerim jogapkär. Öýleri uruşa öz eli bilen uğradyar Putin. Şol adamlar. Hem şu haramdadyr öz çağalaryny uğradyna. Gurban bolyň näçe ýegeni bar? Ha? Bulan näçe çağasy bar tohumunda. Näçe şular giden uruşa. Näçe dasmetke halkyň ogulgy gitmeli. Gyýdaram edýär. Bularam mene san ýa-ni sanitarka we medsetra bolup uruşa diýär. Pul töleýärmişdi. Doğru. Töleýärmişdi. Olam bar, onu da ýetir. Ýani şu başlangyjy indi taýýar bolsun şu Türkmenistan hökümeti. Näçe bulan depesini bir taraplyk statusyny baýda galgarka. Jogapkärçiligem badyr. Men şonu duýdurýan Reşit Mered. Sen bilýänsiň näme jogap bermedim. Şonun senden sorajakdyr şu halk. Geçek ýerim ýok. Özüňem, ogluňam, gyýylyňam äki tohum tiýjim bilen kelläňiz bilen jogap berersiň. Diňe halkyň gany ýa göz ýaşy dökülmeli. Sizin kim dökülür? Şola mene adaletli bol. Bar nirade diýen bolsaň, adet näme sana şonu diýýär. Jogap berjekdiň. Halkary tribunalyň öňünde. Gaga suduny da gulaňdan çekip berterler seni beýnamy. Halka görkezýän şu zulümlaryň üçin. Sen ol niye atsyny ýatyp soň indi Gurban gola on töwrüni näker satyp niye ogadyp ol 95-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasyna wagon Türkmen harasyny olaň öňüne oklap alan bir taraplyk statusyny bar. Onun ne jogabyny berersiň, geçek ýerine diýär. Näçe on käkelersiň onu wagt görkezýär. Ben başa istat goşmaýyn şutaýdy. O ýema Aýjahan kardeşim ýüregiňe giňlik sal bir ýerlerden çykaryp ben adam ödem o ýaşylyga ýörelik. Ben başa näme diýen şu ýagdaýda. Owa. Şutaýryken uzadyp durman, şutaýry gysgaça bir halkymyza da ýüzlenme isleýän, şu taýda habar kanalymyzda paýlaşdyk. Şu taýdan kim tanayan adam bar bolsa ýa-da bilýän adamlar bar bolsa şolara habar bermegini soraýan, haýyş edip soraýan. Habar kanalymyzda paýlaşdyk o nämäni, sanawy. Tanayanlaryňyza özüňiz ýetirin. Sebäbi bu hökümetden hiçbir näme ýok, peýda ýok. Tanayan bilýänleriňize özüňiz ýetirin. Bir-biriňize şu işe edip kömek edin. Atı doğru pikir şu Abdurrahman şol sanawyna şu gepleşiň aşagyna link edip koy. O taýda kanaly taýda görürýär. Bolýa sag bolun, geleniňiz üçin sag bolun, aýtan pikirleriňiz üçin. Sağlıklı goşal kardeşler, yurttaşlar sizem sag bolun. Oturun, dinleň, görün, özüňize gerek netijeni çykaryn. Sag bolun, Almurada. Sag bolun, Abdurrahman ýaşky berýän sag bolsun aýdym. Çağıranyňyz üçin. Sag bolun.